Salam dostlar, köpüňizde bilýänsiňiz, şu Alyonka şokolady. Ýöne bilýärdiňizmi, 2000-nji ýyl şu şokoladyň daşynda gyýjagyş ulydan bolandan soň Krasny Oktyabr konditor fabriginden 5 milyon rubl isk talap etdi tölemeklerini. Şunça ýyllar men suratymy ruhsatnamasy ulananyňyz üçin diýip tölendirler ötýänizmi? Gelin şuň şu arada gurrun edelim. 60-njy ýyllar SSR правительство tarapyndan hemme kişä el ýeterli bolan şokolad oýlap tapmaly programa düzülýär. Şunlukda da fabriklan içinde Krasny Oktyabr'ın öndürer şokolady kabul edilýär. 64-nji ýyl indi köpçülüge çykarylyp başlanýar. Alyonka adyny ýerden gelip çykýar, kosmonavt Zenan Valentina Tereshkowaň gyýdynyň adyna bagyşlanyp çykarylýar. Ýöne şokoladyň daşy nähil suratda bolmaly, şoň üstünde kän kösenýärler. İlki hudojnik Vasnitsowaň Alyonushka adly kartinkasy bar, ady belli. Şonu geçirjek bolýarlar. Ýöne onuň göwnümeýärler. Näme üçin? O taýdaky gyýjagyş ören kamgynny ýerler. Ikinciden hem ayak yalanaç. Soňra köp eglenmälimin üstünde diýip, her bayramçylykda şoňa görä surat bilen çykarýarlar. Meselem täze ýyla bagyşlanyp bir gap bilen çykýar, 8-nji martda şoňa görä çykýar. Iň soňunda da Aleksandr Girnas adly fotograf suratkeş öz 8 aýlyjak gyýjagadyň surata düşürýär. O surat hem gazetede çykýar, jurnala çykýar. Şunlukda da şo suraty görýärdi, şuň üstüne galýarlar. Ýöne näme etýärler? Göni şo gyýjagyň suratyny muňa kopya eden oklarda täzeden çekýärler. Gözüniň reňkini ütkötýärler, ýüz keşbini çalyjy ütkötýärler. Şeýdi ben Alyonka şokoladyň daşynda şu surat hemişelik galýar. Inni häl aýtdyma, şu jagaş gyýy ýelene Girnas 2000-nji ýyl suw düşsü bilen 5 milyon rubl talap etdi. Ýöne tölemeýärler dostlar. Näme üçin 2 ýyllap suw gitdi we näme karara gelýärler? Biz siziň suratyňyzy gönümel alyp çap etmedik. Biz täzeden çekdik. Gözüniň reňkini ütgän üçin, ýüz keşbi ütgän üçin ol awtorsky prawy bozmak bolanok. Düýbünden başga surat diýip kabul etýärler. Şeýdibem hiç şeýli pul tölenoklar. Näl görýäňiz? Ýöne ullukan fabrigiň ýanyna, şular ýaly önümçülügiň ýanyna 5 milyon rubl kän pulam däl. Indi siz pikiriňiz aýdyň dostlar. Töleseler gowy bolardymy? Ýa-da dogry edipdirler, biznes bolýar. Tölemeler diýip karara gelýänler. Şeýlerak dostlar, men aýtjak bolýanlarym döwür ütkäp dur, käbir edilen işler sen özüňe bir manadan getirmän biler. Ýöne başga bir ýerni milioner etmek ahmal. Şoň üçin şu zatlary ýuridiski taýdan özüňiz düşünseňiz gowy bolarmy kadiýan? Meselem, düzen goşguýuňyz, bir ýerik takan adyňyz, ýa şular ýaly suratyňyz uly oýunlara girip bir uly işlere sep bolup gitmek ahmal. Ýöne şol başdan saňa tölenmeli diýip ýazylmadyk bolsa, sen soň näçe ökünäy, näçe şular ýaly suw üstünden çykjak bol, peýdasy ýok. Indi bolýan dostlar, gijek oýun. Häzir men bir kinodan sözlem aýtjak. Şol haýsy filmdenligini bilseňiz, size bir tort sowgat bar. Altyn açar konditor toplumlaryndan bir tort sowgat berjek. Kim öňürtü kommentariýada bellese. Men jogap beren. Nirden almaly? Haýsyndan almaly? Sebe Aşgabatda 5 tane altyn açaryň kafesi bar. Serediňizmi? Filmden sözlem. Abyrdan men söýgüými, toýdan soň sataşdam näme? Gözlemeseň sataşmarsyň. Haýsy filmden? Emmäňde garaşýar, janyňyz sag bolsun. Ermak. Bir çigit şular ýaly populyar bolar diýip pikir edemokdum dostlar. Aslynda men kän bir çigitçil adamam däl. Nähili bildimmini? Altyn Gümbez marketde işleýän men. Şo taýda gelen müşteri ermak bamy diýip gelýärler. Polka çigitden ol ýöne köp kişi ermak soraýarlar. Inni ba dostlar ermak barsaňyz. Men on soň gyzyklanyp başladym. Näme ütköş şu ermagyň? Men aýdyp bereýin size. Ermak 92-nji ýyl işe başlapdyr. Aslynda dostlar şol döwür çigit diýilen zada adamlaryň garaýşy başgaçarak da, gödök aýdanda ýagdaýy pes adamlaryň güýmençesi pataplanýar. Meselem ýadyňyza düşýän bolsa, elin goşaguşyna güýüp berilýärdi, ýa bolmasa kagazdan güýgüç ýasalýardy. Ermak bolýan maksat goýýar öňüne şul aralyk adamlaryň hemem barlykly adamlaryň isleg bildirýän güýmençesini öwürmek. Şoň üçin näme etýärler bular?
ören, gelşikli gaba salyp satmak. Upakovka, şular ýaly. İkincisi, şol gabyň içindäki çigitleň ýekejesiniň hem pak bolmazlygy. Üçüncüsü, firmany preparat, goşunly. Şu adam şol gilin saklanýar. Ana şoň esasynda da çigitler şular ýaly görünüşde satylyp başlanýar. Ermak açyş edenilen biri şo tarapdan. Inni gödöňüze getiriň dostlar, şol döwür men çigit satyp baýajak diýilse, çigitlerden bir baýarsyň diýlerdi. Inni bolin bilýänim Ermak ullukan kampaniýalaryň biri. Şol çigidiň eksport edilýän ýurtlary Amerika, Kırgızistan, Kazakistan, Mongoliya, Germaniya, Türkmenistan bir näçe ýurtlara ugrudylýar. Diňe bir çigit bilen meşgullanman ören kanatlar öndürýär eken Ermak. Şolong hemmesem Ermak. Şoň üçin dostlar men arzu etýän size her bir başlanjy işiňiz şular ýaly giňäp şo derejede bolup gitmegine. Hiç kim bilen oga dostlar, haýsy zatdan sen baýajagyny, käbir adamlar öz düşünjesi boýunça diýýärler, plan adetjek diýen, ondan ömür pul gelermi diýip. Ine dostlar geljek bolsa hemme zatdan hem gelýär. Aje men käbir öýde oturup geplemän oturýan bir jaýda, şonu jigilem dogonlam ya dostum girýär da ulugok bolup başlaýar. Men işläp oturna diýenne, olaram seredip sen işläň oturýarsyň diýe. Daşy integrem düşünen oklar, iş diýilende käbir adamyň gözüne başga zat gelýär. Ýöne etýän işiň sen maşgalagyny eklese, sen durmuşyňa rahatlyk getirse, hiç kime ziyan ýetirmese, şondan gowsy ýok. Yine de bir zat aýdasym gelýär, şu videony göreniniz üçin size bir sowgatçygym bar. Bilet film tölew kartyny sowgat etjek size bir näçe sansyny. Hiç bir soraw berjekkä häzir gönü gorol şerini pozjokda aýdyp başlajak. Kim öňürtü görse, şoň kuy. We sizden haýyş edýän dostlarym, eger netibeňiz bolmasa da birlikde planşa sanyňyzdan görüp bilersiňiz ýöne bir ýeňiňden kaçylar. Sebäbi kiminki öňürtü bolsa, şoň üçin seriýosyna garamaň. Kimin nesibesi bolsa şoň kuy. Şutaýda häzir pozjokda size görkezjek. Birinji. Hergedek şular ýaly mahabat bolanyny men size bir datçyk sowgat ederim dostlar. Yetişmeseňiz doňdurum. Şonu gowy görünür. Bir aýlykdyr şul, bir aýlyk açylar. Eger özüňizde bilet film ýok bolsa, geçirip goýberýän. Kimde bar bolsa şolar açar. Hemem sizden haýyş, kim şu kody ýazyp gurnan bolsa, kommentariýada billäň, menki açyldy diýip. Şonu düşünükli bolar. Her hil adam menem ýazdymy, näme üçin menki açylmady diýse, sebäbi sen ikinji ýa üçünji bolansyň, birinji bolup ýetişen näsin. Şol düşünükli bolar ýaly. Kim gurnan bolsa, kiminki gabat gelen bolsa, ýazsyn haýyş edýän. Bolly, janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun dostlar. Ertir nesip bolsa, gyzyklyja bir video gelir. Köpüýüňizde bilýänsiňiz, şu aýdymçy denany. Şoň durmuşyndan bir waka. Janyňyz sag bolsun.